13-nji jelese dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü İmam Tirmizi rahmetullahi aleyhin Peygamber Huda aleyhisselamın mübarek keplerinden öz kitabyndan düzüp-de goýupdyr. Ynsanyň şu dünýäň hakynda nämä razy bolmaly? Ýa şu dünýäň hakynda adamzadyň ogly iki keplese meňki diýip dur. Şu näme mukdar mal şoňky? We eger ynsan Allah Tagalaga hakyky bir tewekküli bolsa, Allah Tagala şoňa näporym iýdirjek, näporym içdirjek. Şu zatlaryň hakynda şu taýda näçe däne Pygamber Hudaý aleyhisselamyň hadysyny getiripdir. An Osman ibn Affan radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle leyse li ibn Adem hakkun fi siva hadal hisal Beýtun ýeskunuhu we thawbun ýuwari awratehu we jilful hubzi wal ma. Ew kema kala aleyhissalatu vesselam. Pygamber Hudaý salam diýe şeý diýip aýtdy diýe Hazreti Osman radıyallahu anh rawi ke leýse li ibn Adem hakkun adamzadyň ogluna bir hakky ýok. Ýagny sen şu mygdar saňa Hudaý Taala berse, şundan aňyrsy bir artykmaç sorag bar, jogap bar. Bir näçe zada sen eger kanaat etseň, oşa näçe zat bilen sen şu dünýä ýaşap-da bar ahym sen eger gezseň, sen hakyky ertir kyýamatyn tutuljak, tutulmajak adamlardan. Ýa başga bir mana çykarypdyrlar, eger Hudaý Taala teňa, hop meni sen ýokdan bar edipdir. Tebareke we Taala. Fakat şu zatlary, aýdyljak zatlary bize berse-de şoň hakyky Hudaýlygy, hiç bir kemçilik goýmadygy ýene-de belli boljak. Mundan aňyrsy artykmaç diýip aýtjak bolýar. Näme näme ol? Pygamberimiz diýipdir, şu näçe zat bar, eger şuny Hudaý size berse, şuňa da olakan zat, aňyrsy hemmesi artykmaç. Beýtun ýeskunuhu bir öý ki ynsan şonda ýaşasyn. Jaý ki ynsan şonda ýaşar ýalak. We thawbun yuwari awratehu bir awratyňy örter ýalak gyzgyndan sowukdan seni bir saklajak egin-başyň. We jilful hubzi wal ma bir bölek çörek bilen suw diýipdir. Şu mygdar Hudaý Taala saňa berse, Şundan aňyrsy näme? Hudaý Tagalaň fazly, keremi, rahmaty ki bizlere beripdi. Indi şu mugdara biz eger zendigimizde kanaat etsek, ertir kyýamat güni biz-de şu berlen nygmatlardan soraljak eken. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh näme diýýär? Günähe azap ba, hawa, harama azap ba, halala hesap diýýär. Indi bir adam haram iýse, oňa kesen näme bar? Azap bar. Indi halalyňdan hesap bar ýöne. Aşere-i mübeşşere bar. 10 nefer buşlanypdyr Pygamber Hudaý salam dilinden. 10 nefer bir mejlisde, bir wagtda buşlanypdyr. Şular jenneti diýip. Abu Bakr fil jenne. Pygamber ýeke-ýeke sanapdyr. Omar fil jenne. Osman fil jenne, Ali fil jenne, Abdurrahman ibn Awf fil jenne, Sa'd bin Ebi Wakkas fil jenne, Ebu Ubeýde bin Jerrah fil jenne, Said ibn Seýd, Said ibn Zeýd fil jenne. Bir galdymy? O bir kim? Talha fil jenne. Berekella. Hawa. Ýok, Zubeýriň ady kitabda ýok. Ýogsam Allah tebarek we taala hemme sahabalara We kulle wa'adallahu husna hemmesine wa'de jennet beripdir, oňa gürrüň ýok. Ha. Fethi Mekke'den öwünçäk iman getirenler men enfaka min qablil fethi we qatal. Hawa. Ýöne soňram iman getirenler we kulle wa'adallahu husna. Gürrüň oňsuna däl, sahaba bolup, pygamber görüp, iman getirip, şo ýagdaý bilen geçen adama sahaba diýilýär. Şoň hemmesine Allah Teala wade jennet beripdir. Ýöne ýok aşere mübeşşeräň içinde şu 10 nefer jenneti diýipdir da pygamberimiz. Şonda Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anhu beter baýmyş. Şoňa diýipdir, men seni görýän, gördüm ki sen irden gelýän diýdi jennet. Sen irden gelýän. Näme ýa Resulullah, näme men irden gelmeli? Onda şi hesabyň bar diýdi. Beter baýmyşdyk. Harama azap bar, halala hesap diýerler şi. Şu beter baý bolasaň seni yzdan güýmejekler diýipdir. Om oşo güýmejegine narahat bolup, bir berdigiçe başardygyndan berýä, o depeden Hudaý tarapdan feýsele bolupdyr da şu baý bolmaly diýip. Oňky-da azalan ak gaýtam öňkünden hem köpelýär diýen. O çärem men näme, men berdigiçe gaýtam on barabar bolýar. Adamyň ýagynyna görä mamla bolýar. Molana Zekeriýa rahmetullahi aleý şi Fezail sadakatyň ahyrynda şi öwliýalaryň Hudaý diýip bilen adamlaryň dastanlaryny getiripdir. Şolaryň birden biri gapydan biri gelipdir, çörek diýip. Çörek diýip gelipdir, osam Bolsa iýjek bolup duran çörekleri bar, başga zat-da ýok. Bu da gapydan dilenip gelipdir. Wa ammas-saile fela tenhar. Dilenip gelen adam kowmaly däl, erte bersin diýipdir aýalyna. O çörek uzatypdyr, alypdyr. Indi bir çörek beripdirler. Hom yz ýanyna biri bir sebet çörek getiripdir. Tanapdyrlar, Tekiz çykypdyr. O äkidene diý, äkilene diýdi, äkitsin, bu meňki däl diýdi. Meňki oam bolmaly diýdi. Şoň ikisi kem diýdi. Oňa ýolda ikisini bir aýdypdyr-da. Ikisini de berip duran mesele. Sizi ýagyn mamyş şularda. Otam ýani şi Hudaý Taalaň şu beren nygmatlaryna sen şükür etseň bar-a, bize berlen nygmatlar beter kän, o-da gijäň gözi gündiz ýaly. Biz oglan çykak geliş bark diýerleri. Biz bärke nefesde bolýardyk daýylarymyzda şonda şonda geliş. Balyk nirdedi? Eşek bilen suw çekerdik biz Gürgenden. Şo çelegiň özi doldurmasyň bize ulakan işdi. O-da arryk eşek, olundan çykjak bolsa bar hem porum-porum ses çykýar immandan. O-da ulakan bir iş. Ýadymdan çykanak şo günler meň. O-da şorrak suw. Ne lary bar, ne zat bar. O gidip düzden tezek ýygnardyk. Sygryň tezegini, gämişiň tezegini, düýäň tezegini. Eşegiňkiňä ýakyp bolanak. Ha, şo gadar kynçylykly şo wagt şo zamanda. Aýtda zatda dagy biz şu aýt bolanda şu her 36 ýyldan bir dolanýar da şu tomus. Her wagtda sen mana e, şu wagtda mana arada falan aýa düşse şu 36 ýyldan bir dolanýar şu. Biz oglanjyk kakda şu tomusda düş. Ha. Otam şonda biziň aýagymyzda bir däne şi dem paýla gadym türkmen malak Bir däne erekgil, on şoň özi gije şo bilen ýatyp biz küllen marahym obany aýlanardyk, hiç zatda ýok. Gijäň bir wagtynda men daýyk öz ýadymda gije ajygyp turýar adam, oglankaň beterräk bolýar, bu wada ýok. Ýa bu wagtça bolçulyk bolansoň ýokmy näme şo? Şo wagt ajygyp turdyk gijäň bir wagtynda. Onsoň şonda termenip bar, çörek, çörek bilen şeker tapsaň şakyr şakyr şakyr, şoň ikisiniň özi bal ýaly bize sen. Zat ýokdy. Ýakçalyda sen şu wagt hem barda göze. Ermit üstüne ermit, engur üstüne engur, engur o bir şerabi, o bir ýene bir zat, penir. Ha, ol hurmada izafa o gögünde nagadar tüwi, nagadar nygmat bar bilýäň. Hani kişini endi sen kanaat etseň, şu günde Kümüştepäniň içine giremde Şo dost oglanlaryň biri bar, zindigi höwür gynalgyl diýýär da. Zindigi gyn däl, biz gynaldyk zindigi, zindigi gyn däl, şu şu ýer gyn däl şi. Biz gynaldyk. O öten agşam gürrüň boldy, men öwürläp durmaýyn. Oňa şu sen esbaby maddy güňde we esbaby mänewide bir gürrüň bar. Sen mänewiýetde sen kem getirirdi. Otam şu forum, şu üç tane nygmatyň özi, ýani sen hemme nygmat bir elik, sen saglygyň özi gitse bar, baş iş etmeli. Sen öz saglygyň gitmesin, nauzubilla. Fakat hanawadan bir meriz bolsun. Halim däde diýip ýörün ýanynda oglanlaryň biriniň galy merizledi. Neýsan bar, traktor bar, sür goýun bar, sür geçi bar. Baýyň biri. Hemmesi şo bir galba gitsin. Ýamaşlardan Hudaý Taala ýene şoňa berdi diýýär ýolbaşçylar. Berjekdi, özi aljakdy. Fakat saglygyň özüne hem fikir aga. Ha, saglygyň özüne. Käwagtda şu aýak böle gidende öwrüp çykanda bar ahim immanyň awyýa. Urypdy oňasam. Homşy tarap görýän sen şeýle ýürüpdi näme dost? Jydanak adam. Saglygyň özi bar, ulakan nygmat. Käwagt adam näşükür bolýanda sen. Sen birçe gije bar, birçe saat sen dişiň agyrsyn, meň dişim agyrsyn. Sen gözde äsema hiç zat gerek ýok, hat saglyk bolsa bolýar. Şükür etmeli şu nygmatlara çyndan ýani. Şu näçe zat diýipdir Pygamberimiz Hudaý Taala saňa beren mal zady, şundan başga zat bolsa idafa, mundan artykmasy näme? Thumma letus'alunna yawma izin anin naim. Gat'an siz nygmatlardan soraljak diýýär Allah Taala. Şu halal beren nygmatyndan näme bar? Sorag bar. Soňky hadysda Sahabi Pygamber Hudaý aleyhisselamdan rawaýat etýär we huwa ýakul Pygamber şeý diýip aýtýar El-hakumut takatur meşgul etdi sizi haris bolmaklyk. Şu öten agşamky gürrüň. Ýakulu ibn Adam mali mali adamzadyň ol meň malym meň malym diýip aýtýar. Ve hel leke min malin illa ma tasaddaqta seň malyň beres sadaka bereniň. Fe amdayta onda ýörtdüň, sogabyny sen Allah Taalanyň ýanynda tapjak. Ve ma tuqaddimu li enfusikum min haýr Her bir zady öz öňüňizden siz Hudaý üçin iberseňiz, tejiduhu indallah. Sogabyny Allah Taalanyň ýanynda taparsyňyz. Seň malyň sadaka berip da öwden malakyň sogabyny gazanyp goýanyň, aw akelte fe afnayte ýa iýipde näme etdiň, tawupdyrdyň, aw labiste fe ableyte sen geýipde köneldipdirsiň. Seň malyň şu diýýär. Galany kimiňki? Galany yzda bölüşilýändir musulman. Onuň şu taýdan bar, şu öz malyň etmeli, öz malyň. Ha, öz malyň et, elbetde ogluň soň aç goýmaly diýen gürrüň ýok. Sahabaň biri gelipdir, galyban Sad bin Wekkas diýip ýadymda bar. Ki ýa Resulallah men malymyň hawa hemmesini wesýet etjek diýdi oňa muňa. Oň Pygamberimiz bolmar diýýär. Sen oglanşaň yzyny garyp goýanyňdan baý goýanyň gowudyr diýýär. Onda ýa Resulallah ýarsyny berjek diýýär. Ýarysy kän diýipdir. Dogry Hudaý üçin bermeli. Sen bermeli üçin özüňkä bermeli. Onda ýa Resulallah üçden bir, üçden, üçden bir, üçden bir de kän diýipdir. Üçden bir üçin berä diýipdir. Oňa muňa wesýet etjek bolsaň, ýene üçe näme? Özüňkiňi ödeme. Şu hadysda gelýär şu nälekim. Hawa Abu Umama radıyallahu anhu Peygamber Hudaý sözünden eşden kebini aýtýar. Peygamber aleyhissalatu vesselam şeý diýip aýtdy: "Ýabna Adam, ey adamzadyň ogly, inneke in tubdilil fadl." Ey adamzadyň ogly, eger sen artykmaçyň harç etseň, haýrul lek, şu saňa gawy. We in tumsikhu şerrun lek. Eger sen şu artykmaçyň saklasaň, saňa şer. We la tulamu ala kefafin. Bir öz gerek mygdarşyň saklamaklykda bir melamat ýok diýipdir. Sen indi aýyňa gerek, hatda bir ýyl azugaňy saklamaklykda-da irat ýok. Bir ýyla çenli. Munda bir irat ýok. Ýöne diýipdir, bermeli bolsaň webda bimen taul. Şu özüňkä ber diýipdir. Şu öz zenan, oglan, uşaňa ýedirmeli. Ha. Çyrag ike ber hana bas, ber mesjid haram esdi, şeýdem. Sen öýüňe çyra gelip gerek boldy, öýüňe bir zat gerek boldy. Oglan uşaň aç goýup mesjide bermeli diýen gürrüň ýok. Emma artykmaçyňdan ber, bermeli bolsa üçe özüňkä ber, artykmaçyňdan töwerekde öz dogan gardaşyň familiňe ber. Wal yedul ulya haýrun min yedis sufla diýipdir. Ýani üstün depedäki el, ýani berýän el, berýän el alýan elden gowy diýipdir. Oň şu taýdan başardygyňdan bar ahim berjek bolmaly. We Allah tebarek we taala şu bir bermekligi söýýär. Ellezine yunfikune fis-sarra'i wed-darra. Daraň direňde-de berýärler, giňişlikde-de berýärler diýýär. Oň käwagtda şoň jümlesinde boljak bol. Sen bir daraň direňe çykyp duň, aňa hesapda zat ýok. Bir azajyk zat bar. Aý onda şonda ýalla men şuny berjek. Sen hesap et, hesabymda 30 müň tümen bar, 30 müň tümen galdy. Bir gelip durda maňa şarj ber, 10 müň tümen iber şoň. Ýalla şu ýoksullykdan berdim ha, men şonuň üçin sala bereyim. Her kimiň öz ýagdaýyna görä. Hazreti Omar ibn Hattab radıyallahu anh rawi An Omar ibn Hattab radıyallahu anh kal, kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Lew innekum kuntum tevekkelune alallahi hakka tevekkulihi hakka tevekkulihi le ruziktum kema turzakat tayr. Hazreti Omar radıyallahu anh diýip, Peygamberimiz şeý diýip aýtdy diýip, eger siz Allaha hakyky tewekkül etseňiz, eýni guşa berilişi ýalak guş, guşaň iýmiti ýetişi ýalak Size-de şoparym iýmit ýetiriler diýipdir. Näparym? Tagdu himasan we teruhu bitanan. Ertir gidende aç ýitýär, agşamda dok gelýär. Eger siz Allaha bagan tewekküliňiz çyn tewekkül bolsa, Hudaý Taala siziň her günüňizi her güni ýetirip durjak. Menzur bu däki işlemeli bolsun. Mowlana Rumi rahmetullahi näme diýýär? Ger tewekkül mikuni ro kar kon diýýär. Tewekkül diýip bir metjitde oturyp men Hudaýa tewekkül etýän diýmek diýär, oňa tewekkül diýmeýärler. Ger tewekkül mikuni ro kar kon. Pes pes kesb kun tekke ber jabbar kun. Kesp etmeli, ýöne gözüňi, tewekküliňi işleýäniňe bermeli. La Hudaý beripdi. Eger şol hakky tewekkül bizde bolsa, Hudaýyň özi ýetirer. Şu her günde Hudaý tebarek we taala bir bahana bilen, bir kesp bilen, Hudaý Allah ta berjek bolsa ýol kän, şony Hudaý tebarek we taala özi ýetirip durjak ýani. Hawa. Ondan sonra bu tada Enes ibn Malik radıyallahu anhu rivayet etýär bir wagany aýtýar. Kâne ihwanun ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bir näçe däne dogan barmyşdyk. Peygamber Hudaý wagtynda Osam muň içinde biri işlemeýän. Işlemände bikar ýatan ne? Zar pygamberiň ýanyna gelip, ylym öwrenip, ylym okyp, şu suratynda garaz şi pygamberiň ýanyna aýrylmajak bolýan. Fekana ahaduhuma ýati an-nabiyya sallallahu aleyhi ve sellem wal ahiru yahtalifu. Bu biri işlän galanlary işleýär. Biri işlänak. Feşeke el-mu'telifu el-muhtelifu ahahu ila nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Omşa ýaňky işleýän ýa Resulallah bular zol seň ýanyňa gelip dur diýipdir. Men Kuran öwrenjek, men hadys öwrenjek diýip. Işleýän ýagşy diýipdir. Pygamber aýtdy diýýär, "La'allaka turzaka bihi." Şaýat sen şondan çirim saňa günäşik berilýän bolsun. Şaýat saňa şondan çirim rızgy ruzy berilýän bolsun diýdi-de. Bu däki sen fakat işläp çykarmaly. Bu da o da bir iş da, şeýdem. Şo da bir iş. Sen doganyň, ha dogan gardaşyň molla bolupdyr, ahun bolupdyr, kary bolupdyr, okyp ýa. Şoňa bermekligiň ne? Din ýolunda gelip ýa diýip. Şaýt Hudaý Taala saňa diýipdir, şaýt şo derekli saňa näme etsin? Ryzk berýän bolsun. O taýdan sen oňa zat diýme, goý gelsin, öwrensin. Hawa. Oň öwüne geçme diýipdir. We soňky hadysda-da Pygamber Hudaý aleyhisselam aýtýar, Men asbaha minkum aminan fi sarbatin aw sirbatin siziň haýsy biriňiz ertir daň turanda öz öýünde, öz ýolunda gaýgysyz gurjak diýip duran ýok, sewip duran ýok, öz öýüňde depänden daş belläp duran ýok, rahat sen öz öýüňde. Muafin fi jesedihi janyna sag Indehu kutu ýewmihi, öz ýanynda-da bir, bir günde iýip-içer bar. Fekeennema hizet lehu ed-dünýä, güýä ki külli dünýe şoňa üýşürilen ýalak diýipdir-de. Öýi bar, içere abadançylyk, kep ýok, gürrüň ýok, saglyk. O tarapdan näme, janyna sag, bir günde iýip-içer ýanynda-da bar. Emma güýä ki külli dünýe şoňa üýşürilen ýalak diýipdir Pygamber Huda aleyhisselam. O zaman şu taýdan bar şi Ýagny gadyr bilmeklik gerek şu bar nygmatlary, we şoňa şükür etmek gerek. Kanaat etmeli. Kanaat etmeli. Pygamber el-hakumut takasur. Size şu halis bolmaklyk meşgul edigil diýýär. Onim-de bolsa, onim-de bolsa, onim-de bolsa şol barýar-da adam togalanyşyp. Sarap bar sarap. Türkmen näme diýýär? Salgyn diýýär-de bilýäň. Salgyna ýörtmeli-de şu baryň bilen barlaşyp, gawulyk bilen näme? Kyýamaty gaýgy edip ýaşamaklyk gerek. Allah temjem towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.